Love story. Love story deyip gelýänken, döne love story yeňil garayanlaram azlar. Bu love story biz üýtgeşik garadyk. Aslında konkursa üýtgeşik garadyk. Konkursda da bizim dörejülük toparymyzyň istlegi iň bir dörejülükli, iň artistisni para tapmagy maksat edindik. Olam tapylym diýen. Toýumyz bolýar diýip aýdylandan soň Suhandan gözläp başladyk. Love story düşeli, näil düşeli, näil düşeli kelemde hiç pikir gelenokda. Instagramda otyr görýän Ada Production goýupdyr konkurs meni. Vay gowdyny ispitaýy daçy. Как раз gowulypdyr diýip Suhana jaň etdim. Videomyzy goýberjek budu участвовать. Men onu serioz воспринимать etmedim de utor zat deyip kelýär gelmedi. Suhana aýtdym men sen otýany, gutdy mana diýip jaň etdim. Молодец, diýip o da begenni ejem, gaty begenni. Menem gaty begenni. İlkincisi omkamyz elbetde ýaşlamyz girsin diýip köllü etdik, ýani o jyrada. O taýda aslında ssenari boýunça iň soňuna goýulmaly. Ssenari, конечно, üýtgeşikdi. Çyndanam gaty üýtgeşikdi. Ýaşlamyz 6 aý ede gelen bolsalar toparymyz bilen saat 12-de ýam o jyrada boldyk. Bezegimiz etmelik. Oňlaram sowukdy. No, başta bardyk, ýani haýaly şu balyk. Mesele oyuncu öz içimde pikir etdim. Hiç açan balık tutup görmänsoň, baryp görmänsoň, tutup zyňyp bilermi kämir balyk diýip. Aýen täze şu montaj edilipdir, kömek edilipdir, ýani ataş alyp çykypdyr, şu taraplardan öwredipdir. Birinji syomkamyzda nämeler geçýär, mesle düşündireýin. Şeýle bir suwun kenarynda, gölün kenarynda ýaşlamyzyň bir fragmentlerini işleýär, töwe hekaýalaryny, bir fırsatlaryny işleýär. Bu ýerde nämeler bolupdyr? Elbetde ine Ada Production birinji bilen görkezmek lazım oglanlar. Ilki bilen alga sıra taýynyp görýärler, sebäbi işläp oturan oglanlarymyz diýnan soň göni agdymyz şu ýerde açmagy karar edilip, men näme işleýär? Men ýerine ýetirýän işim birligi urnadyk. Häzir o taýynyp görkezdik. Balyk tutulur. Sebäbi ýaşlamyzyň fragmentinden balyk tutulýan ýerem bar. Onda da balygy ony hakykatdan balygy öýdüňe adam tutup bolýar. Soňkyne de ýa bir näçe balyklary tutup görmüşmi? Ede ýerde şu an taklopka häzir çek görülýär. Şu adapty. Сейчас заброс. Заброс. Тут всё это деревянно. Что боюсь? Да? Брат, берем. Правильно? Я не знаю. İkincisi omkamyz retro görnüşde geçmeli de. Yani ýaşlamyzyň libaslarym, ulanýan maşinalaryň, umman hemme zat bir şoňa görä bolmaly. İkinji syomka уже ысыda boldy, gyzgyndy. No, под утро, ýa-ni под утро bolsa da tamysa, şeýteki. Retro maşinde de ýankaly öňe maşin sürüp beren bolýan ýöne hiç açan özüme minik görmek retro maşin bona boýnamaly. Onun özüm mekanik bolan soň näili kärdi biraz zırgan desem başgarar eken o. Onam daşamasdy. Şoň onam ýaman gyzdy. Durdum. Kaydı verin, kaydı ver. Ferettin, ferettin. Maşinin içine men soň ondan metre ya kansanerim ýok içinde. Bruksa param näili maşinim könerak bolan soň näili ýagdaýda sürüp görmän soň köne maşinim. Bruksa para öçürdik ona boýnuma diýen birazcık tilkilip öwrenýänçek. Bir gün öňe anam Rustam bilen gürleşip goýdyk. Rustam ha. Ertir syomkamyz ýadymda, o ýadymda. Bollon gaýrat et, saat 10-da biz barýar. O öňünden düşürmeli zatlama düşürýär. Senem saklamaly 10 mire gelay.
Ay bolýar, mesele ýok ata, boldy. Goýduk. Bize ýam 9-da bardyk, ýaşlamada onuň ýaryna geldik. Düşürdük. Birden Rustam ýadyma düşýär. Gelmedi, habar almady, jaňa diýen. Eli gudok diýär. Rustam jogap beren owa. Ay iki ýana bir urunýar. Mene meşikli birden zat bolmasa özüm düşerim. Ýok. Onda da maňa diýerler Rustam gowy tutar. Ay ýyllar hem biz. Näme gerek? Bärini aýyrarsyn. Oşum eýtdik Rasimyň üstüne Rustam'ı tapdyk sagat 12 ýaryna. Bu da turşuna göni eşigine gaýdan bolmaly. Ýüze zat çiş, düýnäm bol, syomkada bol. Ay bolýa, oňaramazdan gel. Bu da derläp bir hem başagy bol, hem alzyraýa oglanlar gat görmän ýatyp galypdyr. Ýok, fenan ýok. Düşürdük bolýa. Gara eýtdik düşürdük. Gelip gatyg oýnaýan eken aktör. Молодец. Непривычный ina gün düştü de ina şu tarafları vardı yana. Да. Что получится? Рустамджан сегодня нам помогает. Спасибо тебе, родной. Разбудили, умыли. Я потею ради молодых. В принципе, я постоянно так делаю. Обычно вечером все это делал. Нет? Ты что, с ума сошла? Машина? Губы надо. Давай. Üçüncü syomkamyz bilen Murat Mollaýew gelmeli. Murat sana medel jolary ýaly 4-de gelmeli adam. Gül ýaly 6-a geldi. Yetip gelýär. Ýarym saat biza garmady. Bärde näme bolup geçýär? Muratdan daýhan ýasaýar, ine şey. Buğdaýly meýdanyna. Ýörüýtür. Şu buğdaýly meýdany Murat Mollaýew ananýar. Başlamyz oňantygan. Murat Gelenok. Murat Gelenok. Dün gece Kerim Harlin toyuna gitti. Ondan dangdan geldi. Ondan geçip yatıp deyince malca ekun yolla oldum dedi. Ondan gelip yattı. Yani alle telefonu gelyen ne diyor ne Gelenok. Saat 4'te geldik. Eyan beyaz. Morçuk karışar. Tamam. Geldi. Şu adam başagayda bir bilen guruluyor şu atıyor. He? Katı başagayda adam. Deret, ne yermiş dedi ya. Ne syomka olmalı hadir? Gün katı yakıp geliyor deydik kolin diyen, hovanı da geliyor öyle. Çazdık mı? Legendarny Janchka degan. Birazcık iň ýatdyk alajak syomka. Ne birinji bilen şol. Iň ne bir aýdyp berdim. Başynda başladyk golin taşdy çöllü. Çölle däle buğdaýlykda. Buğdaýlykda başladyk golin birinji iň agyr geçen syomka. Yani kıyal buğdaýynyň içinde ıglap var. 1, 2, 3 girdim Morik. Yedim. Murat git. Gel beri. Gel beri diýär. Pola girmeli. O da pşenitsa menden olla. Zordan girip içinde ýöremek kyn ýana şu ýöremek kyn galgamalla. Şanda biraz kösenlik itamışa. Nasikomda köp men nasikomlardan opkan. Buğdaýlykda ola bat börekli algamak eken. Özü ýörek bilen oga ýaşlan. Disisine ýörer ýalylar. Hiç ýyl ýagdaýda sebäp büdürsidir bir hiç ýyl amatdyrlarla algamak üçin. Gel beri. Beri geliyor. Aylan gel. İdil var ay idil. Ýene alga. Ömrüň bolsun. Ýadadyňmy? Ne biçýän?
Kim kovalayan? Ne için? Günlüğün gülü ortar ya. Bilgen bayım bu doyla ortar mı sizden getirip dur. Sonra bakma mı? Allah yaltan ya. Olmaz buraya da gel. Yukarrak! Yukarrak! Düşüp bolluk. Düştüğüm bolin pouchaytsa bilen gaýdyp barýar bolan ýarty ýolda telefon telefon gitdi. Indi şonça buğdaýlaryň arasynda telefonum gitdi ýa-da ýatan ýerim, oturan ýerimizde de, düşen ýerimizde de indi diýirdi aňarda gözlejek, näme etjek? Jaňa diýär, ýene mesele. Biz wagtda goýup duran. Yer ses düşýärmi? Açaýda setini. Telefonunu özleýär, zordan tapdyk telefonunu. Zordan telefonunu tapypam, ýene maşina minip zat edip şähere gaýtdyk. Ofisa geldigen bolin ýene jaňa diýär. Ataşa, ho, krasovkam sen ne barlymy? Ay ýok, çym şo taýda maşynyň ýanyna goýdygan. Krasovka alama bolya, ýarty ýoly ýyga gaýtdyk gene ýa-da bolly krasovka da ýok aňarda. Aňardan krasovka da ýöredi. Ine şol kadrlyk mesele galdy. Gara seýdip, 3-nji syomkamyzam deýindik. Indi gadakly ýeri. Oçmurat. Oň sypatyny görüp, kän adam gelişdi diýdiler. Hatta bir näçe restoranlar oňa powar bolup işede çağırdylar. Aşgabat restorandan powurlaň eşigimi ýa ýaponlaň geýän eşigimi gara tapdyk. Halam. Syomkamyň 4-nji güni. Hyzmatda da uçgun. Häzir ýaşamyz gelmäkä uçgun velosipede haýyş etdik. Şu tüger ýadyňyzda bolsa men düşüp arkaýy urulaýyn. Haýsy klipde bardyr öýdýän. O Murat Mollaň roligi bar, çağaçyk berilýän. Şondan kullanılan klipçi. Ýylyň 8-nji ýylyň tigirdämi? 8-nji ýylyň alan tigirşi. Görýän näme sastaýanýada muny diňe uçgun edip bilýär. Berdäki sujetlerimiz häzir görkedir. Ýaşamyz ýollu, mihmanymyz kim? Oçmurat Seydi. Islat alyp barjak. Häzir olam gelir, birazdan momentlaryny size ýetirer. Näme satýan bugün? Emme satsan. Aha. Biz atraf gerekmi? Aha. Yüz gerekmi? Aha. Su içecekmi? Şar gerekmi? Emme satsan. Bolly. Sawol kömeňe taňary kızım toýuňda gaýtaral. İnsanka düzen rolüne de ýyllardan gatnaşyna da ütköşüjük bir ýerde düşdük çülle. Tigirde köýnüje ýan ýaly bize aňary şapap kor maşyny bar aňarda, onum aňary elpleten bir açyk ýynrakdy. Sebäbi ýollarym ýapyk, ona indi düşünýär. Biz şol bir parkovka edilýän ýerde näme diýen popcorn maşyn, ýani ol popcorn maşynlarla o ýerde hemme zat bolmaly. Man şol maşyny bir geçýän bolsa şo taýdan suwunam, sakkyjynam, şarynam, bat böreginam, hemme zat üçin şokoladynam, hemme zat bir düzülenje bir ýer bolmaly. Şarlar çeşdi. Maşynam geldi. Maşyn taýinladyk goçum saňa. Geldiler meli. Bir ýetmeýän zat. Papaň. Kapoş. Papoş. Esas atribudumuzam ine. Oh. Murat Molladan tas urlaýardylar ýaşar şoň üçin. Bugdaýly meýdana girip.
Boyu değil mi oluyor? Boyu değil mi? Dur ram tadı yankı. Ya edil yankı gelsin. Baç muradam. Qattita koy. Yarki. Qatığa vadım ekin. Dinga gülüp ber, dinga oyuna düşüp, gülüşüp. Hem oldu ne hemen davası. Açmadım dedi ya. Yılgırdın. Yo al hem ben alacağım pulun var. Hayratı da Şu gerek mi? pulum var. Aha. Valla sonra pulumuz yok. Ava şu syomkada birazcık giyeceğiz. Yani o syomkada yankı papaklı olmalı şonda. O papağım yankı maşinin içinde kalıp yani şonda da düşünmedik. Böyle maşinen çıkaran son kaptalı bir tonun yanına koyan tamam yattan çıkarıp gittiler. Kara şu tayda kepkada kaldı. Kara şey mi yitirildi dara. Kasovka da gitti, kepka da gitti. Men velosiped kan sürüp koramak. Çim böyle iki bolup velosiped sürmek конечно. Yengil değil lekin inni suhallar bile velosipede minmeyen nedirdi. Bana вообще en yaramla çınmaytan opşi hemme rol. Hemme tarafı her dadın öz yer jağışı vardı. Yankıyalı opşi abidinyon görünüşünde de qırıqı oldu. Qaraşan ya bu içini. Это спасибо большое Ada Production за это. Ton Gönlüm etti. Çınım bilen gönlüm etti. Очень профессионально. Такого не видела. Зарубежный клип görüp oturan yerliye de. Türkmenistan için en qow düşürýänler diýip biljek onu. Öz rolüme bakar. Yankıyalı. Спасибо большое. O profesionalizm bu işi uğrunda yankıyalı öz işini bilýän adamlar. Удачи. Ada Production. Вам большое спасибо. Umman biz şu kamera arkasını size getirmek bilen hiç hili ýagdaýda özümüzi öwjek bolmadyk. Hiç hili ýagdaýda planyň işinden bizim işimiz gow diýjek bolmadyk. Biz ýöne bir şu zatlaryň gyzyklydygyny, şu zatlarynyň şu işleriň aňarsyna giden adamyň azabynyň ýatanlygyny, şu zatlaryň aňarsyna agzybirligiň barlygyny görkezjek boldyk. Soňra çeni göreňiz üçin ýene bir ýola köp sag bolun. Ada Production bilen galyň. Ada Production'a her pursat gymmatly. Köp sag bolun.